Rising Star Entertainment ödürleýär. Kak wäşi. İrelge diňe dostlar üçin. Rollarda Ritesh Deshmukh, Aftab Shivdasani, Ayesha Takiya, Rimi Sen, Mukul Dev, Anupam Kher, Saurav Shukla, Pavan Malhotra. Operator Amitaha Singh. Ssenariýanyň awtory Abbas Turevela. Himayetkari Ravi Valiya. Rejissöri Eshwar Nivas. Hak maňa bäş kap. Durmuş biziň üçin bayramdyr. Bayramy dostly geçirip bolmaly. Anony syýkylygy çalsana. Üýsün dostlar jem bolsun. Sizden özüge menne kim bolsun? Yürek basmaz hiç bal sizsiz. Sizsiz ödümi hiç duymurun. Durmuş sizsiz teşne qalar. Han dostlar basmony qalrın. Yaşayışımın rövşeni, sen men durmuşma mani bolarsyň. Sen men garanky ýejämiň aýy, sen şatlyk, sen men gaýgymsyň. Life is just a party, tu nahi to kaun hai mera. Tu na humse khafa hona, na bewafa hona, tu zindagi से तू हमसे रूठा तो मर जाएंगे गम से दूर तू ना जाना चाहे हो जुर्माना मार ले थप्पड़ या तू गाली दे ताली ताली दे दे ताली दे ताली ताली दे दे ताली दे ताली Hayır, sahavat himayetçisi.
Näme? Bu Abhishek Agarwal. 10 kellesi berk bolsa-da ýüregi ejip. Geçen ýyl öz girdejisiniň 25 götürümni haýır sahawat garnasyna geçirdi. Ol öz hasabyny mektep, garlar öýüni hemem hastahana urdurypdyr. O kim? Sen kim hakdaýdy? Bu makala sen barad. Diňe sen hakda. Abhishek barada. Görlemini. Yigitlerin arasında saylanan niteni? Bulan hemmesi toslama. Geplemede Gulovas. Abhishek öýdi işine şeýle bir berlen. Şeýle bir berlen. Men aýtdym ha toslama diýip. Dogry. Sen öýdi iş ýeriň nerede ýerleşýänini bir bilýärmi? Goýsaň Allah. Yer näme? Berde abi öýde jetni göresi gelýär diýip ýazylypdyr. Ol mudama ejetni öz ýanyna duýýar. Bu ýazlanlar näme dogry? Anal berik, dinlen. Berde ol Amitabh Bachchani gowy görýänligi barada ýazylypdyr. Ulalaşýan. Men özüme 25 hedek zanjir bile görüşmek nesip etdi. Oğlanlar. Dostluk men üçin mukaddesdir. Men dostum, men ömrüm. Oğlanlar bekedim. Dostluk men üçin mukaddesdir. Dostum, men ömrüm. Oğlanlar besetseňizler. Otur. Hereket etme. Otur. Otur. Gücücü, men sana eýän 3 ýyl bäri öwredip gelýän. Bolmanyny ýekece gedek aýdylan edäýdi. Salam oğlanlar, nahara gelýäňizmi? Ýok, biz bärde nahar ýer. Käýarymlar bilelikde naharlanmagam bolar ahyry. Yer bolýar. Kelle pyrkyr geldi. Men jumru bilen siziň ýanyňyzda galaýarym. Ýok, sen düzgün bilýän ahyry. Diňe biziň üçünde mümkin. Ajaýyp, onna bil jumru kimip öz naharhanamyny açar. Jumru ýedim bilen. Ýedim bilen bolany, gardaş. Men sözümi ýykmasana, gelan berik, gel. Gel gadyrdan, gel. Gel gadyrdan. Cehennem mol. अरे वो अभी Abi, तुम्हारी मौरी Mavrika uçmağına petegi yem getirildi. Sağ ol kaka. Sen Mavrikaga gidiýärmiň? Sen näle biz? Ben haçan näme üçin? Uşenme onu. Akulolun yanına gevelense. Aýdýanyňyz näme? Tigirde atın üstüne akulalar bilen aylanmak için. Senin aklına adaşıpdyr mene gidjekke. Züwettin. Men öýdme degişli işlenme, düşnüklimik. Kaka, anu bir hepdirep işe var mı? Gurrunu olmaz. Sağ ol kaka. Metre çödürlü. Şonu da men gitmen. Züwettin. Men düwetdinim däl, kim aklam däl? Akula tide it däl, sancımlar bilen sypmarsyňyz. Eger ol diýişläýse, sancım üçin tide yer tapylmaz, düşnüklimik. Karın. Näme? İtler dişlerini karnına tanzim ediler, düşnüklü mü? Maňa parky ýok, men gitmen. ये अमृता Bu Anrita. Bizim oğlanlar toparmadan arıtını yeke täkdir. On fikirçe bizim ähli meýillerimiz näme dogry? Gödüňni öwretirin. Gynansaňam oň aýdýanlar dogry. Sargy. Çeýli süpürgeç. Howa temizleyici. El ýuwar sabun. Başga almaly zat barmy? Altyn zynjyryny almak unutma. Şondan soň ýerine düşer. Şeýle ýaly. Howa, suwamadyr. Anu, ýagdaýlaň gomy? Sen näme henidim? Şoň üçin men hiç wagt hawadyjy açamapda. Men nahar taradyma. Sen ýagdaýlaň gomy? Su gerekmi? Bir jymnut. ये है Bu Cenap Godbole. Zaýmynyň hojaýyny. Sypata pul geleni meňdiýär. Ýöne men adat hereketlerimi gaýtalayyn. Hoş gördük cenap. प्रणाम श्री गुड बोले Alam Cenap Godbole. Men sadajoýyma hoş geldiňiz. Cenabım, cahili meseleni gozganыңızdan soň श्री गुड बोले जी Cenap Godbole. Men bilen jaýyň tölegini ulaşmaga geldiňizmi? hava sizin aly cenabыңız. Meni 3 aýyň töleg dıkdyrýar. Oturun Cenap Godbole. Siz bilýäňiz ahyry, biziň şahlygymyzda uruş başlandy. Hava. Men düşmandan men garşyma dil uşuk gurnap, herun men üstüme içaly urýarlar. Şo sebäpden men şu ýerde. आप हमसे Siz bolsaňyz अबला नारी kömegime ätäşdiňan. Kömegime ätäş. Serediňe oň bir güne keşini. Bakyňa bunu açara. Görýäňizmi? कल रात को हमारे Düýün akşamol gözleri ýaşly men ýanyma gelip, "Jenabym, maňa ömrümiň galanjasyny siziň öýüňizde geçirmäge mümkinçilik beriň" diýdi. Menim näme üçin bolmaly diýip pikir etdim. Cenabım, men cenabım. Aly cenabım. Bağışlaň sizin aly kedirdiňiz. Meni başga uny ýaýar.
Sağ olun. Anamdar we akıllar şaladamız Pratap Singh şöhrat. Şöhrat, şoňa şöhrat. Şöhrat, şoňa şöhrat. Şöhrat, şöhrat. Paglu, sen näme üçin öýüňe iş gözleniňi? İş diýäňmi? 9-dan 5 sendimi? Sen aklyndan adaşdyňmy? Haýdy işte İslamda men özüme kanagat tapar. Harajat üçin pullar näme? Olar taňa kim berer? Bir çıkalygyny taparyn. Sen meň täze pikirim bilýäň-a? Taslama, üýt göşük şowhun. O nähili üýt töşük? Mähribanym, ýürek gysgynç garda typmak ýa-da suwda ýüzmek däl, tewekkelçilikli din çalyş hödürlerdim. Uçur we ulug helakçilikler çağalan gitmegi, durmuş howply şoňa düşünýärmi? Dogrusy entek hemayetkar tapamak men. Hayran alyrjy däl. Anha tapamdan soň görersiň, basym millioner bolaryn. Men millioner bolaryn. Bilýärmi, taslamalaram satylýar. Paglu, sen taslamala? Barıp yatan samsyklyk. Jumru. Otur. Günniňiz haýyrly. Günniňiz haýyrly. Sizmi? Salam. Abi taýýarmy? Hawa, ýerden any görüpdim. Öten akşam öz otagyny aýdym-aýdysyny eşitdim. कौन है वो? Kim Kim ol? ol? Kim ol? अभी दिल का बहुत अच्छा Abin yüreği yuqu. Yöne söýgü meselesini ol hasam duygur. Sara. Really? Çanıňyzmy? Men bilmeýänlerin. Dinle. चित्रकूट कह रही Çikrakut şeýle diýe. Seň duýgularyň garalypdyr. इसे थोड़ी क्लेंस Ara salamak gerek. ओके Düşnükli. किससे बात कर O kim bilen gürleşýär? Ingo dosty bilen. Mine berdi hiç kim göremok. Over kim akyllylar? Elbette yok. Ondan hemçi men onu göremok. Paglu. Men onu göremok. Biz onu göremdik. आई सी डेड Olary diňe men görýän. Ol arwakçynlar bilen gürleşýär. Yok, Paglu başga da aýtjak boldy. Ola bir samsyk. Eşitdiňizmi? O maňa samsyk diýdi. Yok, Çitrakut. Çitrakut böören erwet. Beýle diými? क्या बोला मेरे O men hakda näme diýdi? Yok, hiç zat. O näme diýdi? Yok, Çitrakut. Men beýle zatlar aýdyp bilmen. Eşitdiňmi? Gowsy özüm bilen gürleş. Yok, men onu hiç zat Hayratyň aýtmam. bolsa gelmeň özüm bilen gürleş. Gön aýdyň. Ikiňgiden fem bolun. इस कमरे में Bu togda erwet pikirler ören köp. अब हम कुछ देर Häzir biz biraz erwet pikirlerden saplanars. Saplanmakmy? Başlaýas. Başlalyň. नम यो रेंगे क्यो नम यो रेंगे क्यो नम यो रेंगे क्यो नम यो Dostlar, रेंगे क्यो o diýsen hayran galdyryjy. Abiň täze jorasy men taslamam tasdiklaýar. Taslamaňy? Hawa, on gözi gapypdyr. Men bolsa soň kon meşil samsykmyşym. Aslynda samsyga men, eger Anjali menden giden bolsa. शाने मैं Yok. Bilen şowhunmyň dayanjy. Sen Anjaliň berdi. Sen bolsa Paglu sen edýäniň näme? Ýön onu gollajak bolýan. अंजलि Anjali, Men Pagluň dosty, Anrita. हाँ हाँ काश तुम sen Anjali dälliňe gynanýan. कल रात Öten akşam sen nerede boldun? बताया तो था Men sana dağı çek diýip aýtdym agry. किस लिए Näme üçin? यूएफओस देख Täsinlikleri görmäge. Jaduny gördüňmi? Jadu.
Görersin. Sara ikini de hiç dar bağlanıştırmaz. Qoysana aýdýaryň näme? Sara kimiz hemme taraplayın düşünşýär. On taňa kim aýdýar? Näme sebäpden sen onu halaň ok? Bolmanda bir sebäbini bir aýt. Jadu. Hani betedin? Eger Krishna onu başaryan bolsa, diýmek ol duýgur. Näme? Abaşanyň beýlek iklimlerine ýaşaşy öwrenmek üçin 10 milyon rupiýa harçlanýar. Eger men ýekirek dagdan ortam oň näme serwetmişin? Bolýa göwgönümlere geçdirmi? Ýok, bu bedenini araslamak. Çitrakut. Owa. Haçanla elimi dama öd ýanymda ejem duýan ýemde siz maňa ananýaňyz. Emma Sara çıtrakudy görýän diýmesini siz oňa näsalyk diýip düşünýäňiz. Ruhanymy? Ýeran taň sen ruhanlar ýaly ýaşamany boyun bolajakmy? Oglanlar ol ýeketek diýip aýtdyma size. Aho, gödüllüğün muştogy. O sen hanoňda 31-nji belligide. अभी की उम्र Abi 26 ýaşynda. O şu wagtda seni bir näçe gyzlar bilen tanışdy. Her haýsynam öz bolşy duýgu bilen garady. Biz bir zatdy takyk bilýäs. Her gezegem oň duýgusy ony adrak allaýady. Kä halatda adrakdan köprek amallaýady. मैंने तुम्हारे लिए कोई Men taňa goşku düzdüm. जब हम गए Taňa ilki duşamda मुझे फीलिंग bir duýgu beýne urdy. जैसे कि मेरा Kamana bu men ilkinji süýgüm kiminni? Şo wagtdan soň men görmerin hiç kimi, duýmaryn hiç kimi. Sebäbi men kalbymda diňe sen. Ýerne giri. not good. Halamadyňmy? Okay. Yer bol ya. Ýene bir ýere pene şaýaryn. सुधर जा Taplanara wagt bolly. Ýogsa sen hem oň gününe seze bar bolarsyň. इसकी तरह Ene şun hyýaly. क्या हुआ? Näme boldy? Näme bolar edýäň? Ýene de oň ýüregine täsir ýetirendirler. Sen bolsana Paglu. O gitdi. पर क्यों? Yer näme üçin? मैं उसके Men oňla ikçak bolasyň belli. Yeri onuň näme boldy? Çıtrakudyň göwüne yaramandyr. उसने सारा को O Sara meni ya oň ödün saýlamagy teklip etdi. Besir abi. सुन अपने आप को। Ödüňi diňle. दिन में यही İkiniň biri şol bir gamly waka gaýtalanýar. Sen ödüň alyp barşyňa düşüner ýalyl. प्यार तुम्हें बदल Sen olara yaranyp bilseň, armanyň के ýok. लिए तुम्हें नहीं बदलना। Söýgä ýetmek üçin yaranjanlyk gerek gel. Listen अभी। Dinlesen abi, howlukma. वो आएगी Oň özi geler. और जब वो आएगी Gelenden soň bolsa, oňa yaranmaň gerek bolmaz. Sebäbi ol çyn söýgüsi bile dolanır. Ondan soň sen oň ýeketäk bolarsyň. अम्मू Anu, sana sora bermek mümkinmi? Sora der. Egerde sana abi üçin gelinlik tapmaly dilse sen nähili raky saýlardyň? Näme üçin soradyň? Näme internetde maglumat berjek bolýarmy? Ýok, degişmedi aýtsana. İlki bilene ol kim akıl bolmaly. 1 Dekinli bolmaly. 2 Jogapkärçilik duýmaly. Abyny kakasynyň işinde dolanyryp biljegini anandyrmaly. Barty gabat gelýär. Yüzüne çıtıp görönýärli, elmide şadyan bolmaly. Ýene de spordy söýýän bolmaly. Hasap, gutlayan. Sen ýeňdiň. Haýsy mandy? Sen näme düşünmediňmi? Sen öýderiň suratlandyrdың. अभी तो Bu abi üçin güýçli urgu bolar. Men çynım. Anu, pikirlen. Abyny üýt götmek gerek bolmaz. Sen söýgüň onu üýt göder. Abi men dostum, bildiňe dostlar düşnüklimi? Anu, egerde abi sana aşyk bolaýsa, वैसा कुछ Abi bular ýaly hereket etmez. Eger synan şaýsa, menden gowy jalmytnalar. अच्छा yer bolýar. Sen nähili ýigit saýlardyň? Bolgusy sorawlaň gutorda öýüňe gaýt. Anu,
सोच के देख Pikirleniginiň Üýüňe gaýsana Paglu. Tintik. ayağa soluşma diýen. Anrita, ygtyarlyk hatymy ütgetmekçi bolýan. Teň dostuň işe gelmeýänligi sebäpli. Ähli işler sen dolan normal bolsun. Men oňla gürleşerin, ertirol hükman eder. Siz hakyky dostlar. Hawa. Näme üçin ol senden jogapkärçilik öwrünmeýär? Daý, siz onu öýermeli, şondan soň ol jogapkärçilik duýar. Oňa kim marar öýdän aýtsana. Meni bagşla, ol duýgur hem akylly. Ol bay, ine görersiňiz, nowatyň ýydy dilmet. Sen oňa durmuşa çykarmyň? Oňa pikir, senden özgän oňa munasyby görmek, şeýlelikde anyň hatyny ütgetmeň geregem bolmaz. Yer bolýar. Salam, salam. Abi, Abi. Sen kaçan dideljek? Seni kakan ödleye. Men bärdim oň aýtma. Ýogsa ýene ol onant başlar. Onu näme üçin geldim? Seni görmek üçin. तो बता Aýsana. Nämeler bolýar? याद है तूने Öz aýdyndan ýadyňa düşämi? Günleriň birinde pek doýgusy bilen men durmuşymy ütgetjek gaýa duşşamaýdypdym. Hawa. तो अगर वो लड़की Eger o men dostum bolaýdy, दोस्त Dost? दोस्त dost, एक बहुत अच्छी ören oňa dost. लेकिन अब मैं उसे Mene muňa aşyk bolaýsam, प्रॉब्लम ये है कि men oňa ýüregimi aýtsam, कि मैं उससे प्यार olum garşy bolsa, और अगर वो ना करे, biziň dostlugyňyz तो क्या हमारी दोस्ती şondan soň üdüler. अब वो तो समझ Anu, düşünýärmi? प्यार करता हूँ Men onu söýýän. दोस्ती करना Ýöne men dostlugymy ýitiresim gelenok. शहंशाह दिल Gadyrdan. Men eşitmişime göre sende täzelik bar ýaly. Intek däl. Ýöne bolmagy mümkin. कब से जानते Siz haçandan näre tanys? हमेशा से Ýalňyşmasam ebedi. Anu, बोलना anu, oňa aýdaýynmy? तेरी मर्जी Öýdüň bilýärsiň. बोल दे Ay, ayt dostum. Yok, finansyk gör. Belki de ol olalaşar. Gürleşdik. Bir gün kakymyň gurnajak dabarasynda. Hawa ýa ýok. आज मैं बूंद Bugün men ýagyş damjasy. Bugün men günüň şöhlesi. Asmandan bugün ýere düşerin. Damja bolup, şöhle bolup, nur bolup. आज मैं धूप हूँ मैं बहारें लाई हूँ सपनों के साथ मैं रहने लगी हूँ Men bile bahar geldi, ýaz geldi. Menni isleg arzu, hyýal öredi. Şol arzu hyýaly size aýtmakçy. Men niýetlem umman kimindir. Şol ummanyň tolkunyna ýüzerin. Bugün men ýagyş damjasy, bugün men günüň şöhlesi. बूंद हूँ बारिश की आज मैं हूँ लहर लहर हूँ ख्वाहिश की आज ऐसा है लगने लगा सोया हर ख्वाब जगने लगा आज मैं भी महकने लगी ये चाहा भी चमकने लगा Ol sen kalbyňa siňipdir. Ýüregiňde hem orun tapypdyr. Ýürekdäki arzuň eşitmek üçin olunny seniň ýanyňa gelipdir. Seni isleg arzu, hyýal döredi. Şol arzu hyýaly bize aýtsadyň, sen niýetleriň umman kimindir.
şu ummanın tolkununu yüzsedik. मौजों के साथ तो बहने लगी हो आज मैं बूंद हूँ बारिश की आज मैं हूँ लहर हूँ ख्वाहिश की आज मैं आसमां से आई हूँ आज मैं धूप हूँ मैं बहारें लाई हूँ सपनों के साथ मैं रहने लगी हूँ उनसे ये बात मैं कहने लगी हूँ अरमानों का मिला मुझको समंदर मौजों के साथ मैं बहने लगी हूँ सपनों के साथ मैं रहने लगी हूँ उनसे ये बात मैं कहने लगी हूँ अरमानों का मिला मुझको समंदर मौजों के साथ मैं बहने लगी हूँ Eşteğen mi? Anu nerede? तू इतना Sen nämen ala dediýän? Eger ol garşy bolsa, शरबत खलबत Dostum, garşy bolmaz. Ondan aymaňa. anam bildirýän. Abi, Salam. Oğlanlar, siz näme edýän? dostum. तू तो अपना दिल Sen eýýäm ýüregiň başga ýerine berensiň. Ýadyňa düşýärmi? हम तो मैं Ýalňyşmasam anu men bilen urlaşmaly. Anu, ananay. Bu yerde seni görüp men yüreğimin näme ardy gödýändigini hiç kim aýdyp bilmez. Dostlar, hayır işi soňa goýmalyň. Ýörüň. Maňa 2 minut wagt berin. Salam oğlum. Oğlanlar salam. Salam. Abi nerede? Bilemok, öýden şu tarafa ötdi. Hayran alaýmaly oğlan. Öýden men bilen wajyp gurrungy ma diýär. Nire gidiýän bolsa Hudaý bilsin. Jumruny ýerde. Jumru, yer bolýa goýaly. Şahatlanyň Jumru. डोंट वरी Tolgunmy? मुझे पता है वो क्या Meniň näme etjegini bilýän. जस्ट कम विद मी Ýör any gideli. Bagışlan. शर्त लगा ले Gel jedele deli. Abi häzir gelir, aýna getirerdi aýdar. यही वो लड़की Ne de जिससे मैं men saylan ýarym. Abi gelýär. Anu, दिस इज कार्तिका bu Kartika. Salam. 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 O deňe men üçin. Men üçin yaradylan. एज ऑलवेज Hemişe bolşaly. कहां मिली Sen oňa ýerde duşdun? İlkinjige de kaýır sahawat agşamyna. Esas maksatymyz ähli zat çağırar üçin. आप अंदर से कुछ Siz özüňize meňi demeýäňiz. Siziň ýüzüňiz Anthony Gonzalez. Men kalbymda boşluk bar. Öýümde orun ýok. Iň bagtly denan o ýerde ýaşaýar. Bütün dünýä aşk ýoluny aklynyň adaşana meňzeýär. Söýüge zeper diýmek asla mümkin näl.
Nowatyň toňy men durun ýerimde oturýar. Seret, saçak ýalypdyr. Bar nowat belli. Awa, sag bolum. Hindistana salam bolsun. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Men adym Badşah Xan. Men ýolum söýüdir. Şu davara gatnaşanyňyz üçin hemmeňize sag bolsun aýdasym gelýär. Amitabh Bachchan öz oynan filmlerine dürlü keşifleri döretdi. Ýöne ýurdumyzyň käbir çağalary ondan peýdalanyp bilmediler. Durmuşda bir maksada ýetmekler üçin olar biziň kömegimize we sahabatymyza mehtäşdir. Owadan mehirli halkyň aladasynda. Bugyr men üçin ýaradylandyr. Soňra biz ýene-de çeperçilik tergesinde duşduk. Kartika, dogrymy? Anthony Gonzalez? Abişer, salam. Salam. Tanışanymyzy ören şat. Tanışanymyza şat. Göräý meni, sen sunugatyň muştagyna meňden ok. Soňky 10 ýyllykda men her ýekşelmede şu ýere gelýän. Ýönen tek beýle şatlanmanyň. Bärde suratlarym ogudun. Sana bir zatlar görkezmekçi. Ýöriň men bilen. Elbetde. तुम पेंट करती हो? Sen çekdiňmi? Ýok, ejem. तुम्हारी माँ Sen ejen surat geçmi? Bolupdy. Ol agyr keselesi war boldy. Ýöne apkişek. Ol ajaýyp adamdy. अब शो Şöhrenim ok. Edil sen ýaly. Ene wakaýdy. Ejemiň soňky çeken suraty. Bilýärmi näme apkişek? Men ony her pursat ýatlaýan. Her gün. हमारी पसंद Biziň hasratymyzda da, enniňimizde de, geçmişimizde de, ýalňyzlygymyzda da meňdeşik bar. Men hiç wagt teň ýaly dostum bolmany. Gulaga ýakymly. Sag ol. Giýjäň rahat bolsun. Giýjäň rahat bolsun. और उस वक्त मुझे Edil şu pursat ilkinji gedek çyndanam aşyk boldum. Hakykatdanam. ट्रू लव Bilýärmi Paglo? पता है पगलू Bilýärmi men intek beýli bagtly bolmanyň. Bir ay mundan öňüm şey diýipdiň. Oglanlar, men gitmeli. Bolýany. Ne beýle basym? Ertir ýer bile wajyp ýygnagymma. Kakam aýdyp onu tüýşürtip bolardy. Ýok abi. Bu gerek ýygnagyň maksady başgaça. Ananay ören wajyp. Işi salam bolmasana. Bir salam galay anu. Goýsan apkişek. Ýygnak beýle wajyp bolsa, degme gitsin. İşine jurgylar üçin işin wajyplygyna düşünýän. Tanşanmyza ören şat. Seni edil abin gurrun verşiyal ekeniň. Maňa da ören ýakymly. Abi kiňiň bagtly boljagyny da ananýan. Anu bu hoşhoş sözler näme gerek boldy? Ertir ýene de görüşäris. Dogrymy? Ol oňa münasip. Ötö münasip. Anrita. Sen edil abin gurrun verşýaly keniň. Sen işleýänmi? Nähil işe berilen? İç ýakgyç. Sen abi bilen bile bolmaly.
Sen borsana Paglo. Ehlida sen günäkär. Men? Şu wakadaň abi men üçin diňe bir dostumdy. Indi bolsa, o men yüreğim paralan yırt boldy. Bu ýagdaý o günäkär däl. O bu barada hiç adam bilen ok. Men borsam samsyklyk edip oňa öz yüreğim beripdir. Anu, maňa gulak atsana. Goý şeýle bolsun Paglo. Men ýagdaýym gowy. Ýöne Anu. Agat. Karçika. Yürü men sana ağacın üstündeki zayımı görködeýin ýür. Jaýmady? O biziň jaýmady. Ýok, ol abiň jaýy. Sen hiç taýda düşünýok. Ýör ani. Owadan. Sağ ol. Bu doğrudan ama anu gerek şeyle mi? Hawa. Ey Huday. Bu kaçan düşürlün? Tekin sınıfın son kuğuni. Ölümüm bilen mok. Nädip tapşyrdym? Men her gün kino görýärdim. Hani bilecek olayın? Amitabh'ın kinoları mı? Öğren doğru. Bula şu goloydaki bolmaly. Bunu kim yazdı? Anu çağacık. Anu bilen tanışanmyzda ilkinji 6 aý biz ol gyýjagymya oglanjykmy tanap bilmedik. Umumana häzirem üýtgeçlik görnürok. Ne hil gödöklük. Hakykatdan hem işiniz şowuna düşüpdir. Diňe bagtly adamlarda bular ýaly dostluk bolup biler. Menem şuň ýaly dostluk gazanmak isleýän. Seni ýem gazandyň. Ine al. Öz adyň ýaz. Näme? Yer näme? Düzgün bolmak bolmaz. Paglo ulmaň wagty geldi. Iki günne hiç kimem bolmaz. Paglo sana nämeler bolýar? Sana nämeler bolýar? Sen her bir tanşanyň adyny bu ýere geljek oduň, biziň adymyza yerim galmaz. Oglanar besedin. Paglu, Befet, Abhishek, ine al. Menin tek yazmakçı däl. Biraz garaşaýyn. Wagty gelende Pagluň özü maňa adyny ýazmak haýyş eder. Dogrymy Paglu? Şeýle gerek? Kelesan abi. Paglo sen gaharlanýar. Sen bolsa ören rahat. Ýeron soň näme etmeli? Abi üçin görüşmeli. Näme? Hawa. Ýöne men halanok. तू करती है Sen onu halayanmy? Hawa, Sen onu düşünýärmi? hawa, Sen bilen ol bagyt bolup bilermi? hawa, Sen söýgüň has fürsem çykarmy? hawa, Sen ondan owadanmy? hawa, Sen abi üçin görüşjekmi? hawa. Näme üçin onu aňsat boyun egdiň? Gadyrdan jogap ýok bolsa, sinans belki hawa diýer. स्टेप 1 Ilkinji adım. Abiň öňünde anyň oglanjyk dälligini suwd etmeli. Hani anu nerede? Ana. Şu anu mi? Oğlunun yana neymişli? Tanfedya. Salam. Salam. Men gaty gynanýan. Oglanlar bilen diň jalýanyny bildim. That's okay. Garqaradat ýoklu. Men ýüregim ustada diňe seni görmek üçin geldim. Sağ ol. Häzirlikçe. Ol anu mi? Hawa. Ey Huday. Ol oňa tant edýär. Ýür bizem tant edeli. Yer. Ýürüň hani. Anu. Bir de koşursana. Gel hani.
Yok, yok, yok. बुजुर्गों ने कहा Yaşulluğun aytmağına göre erkeklerin yürüğüne var yani yolu süyücü tağam bilen tap bolya. Salam. Salam. Üýtgöjük tagan mişen emeň diýe. Bu saňa. Ýagdaýlaň meniň. Ajaýyp. Abi oňa jaň etdi. Ondan men näme deýin? Sen näçe ýyl beri işleýän? 2 ýyl golaýdaýda. Ören oňa. Bağışlan. Kartika, sen hiç tat ýem oklu. Bestir. Ýene bir bölejik ýetem ýarylmagym mümkin. Yine bir böylece gitene ha iş ediyem. Gaty gülkünç. Canım, anu sen ören süýji taýarlapdyň. Sağ ol. Bu oňot, ähli ýyllar tagam taýýarlamagy başarmaly. Dogry dälmi Kartika? Men bilemok. Ejeme maňa dünýäde diňe suw gaýnatman başarýan ýeke tek gyzy ýady. Gaýnansamam men nahar taýýarlap bilemok. Näçekde? Ýany ýok. Maňa aşpez gerek gäl, maňa sen ortaň bolýa. Biz aşpez tutnaýarys. Canım mehriban. वैसे जो भी लड़का Anrita kime durumşa çıksa oň bagdy çugar. Belki ödüm Anrita öýlenjek bolýandyň. अम्मू तो मेरी Aslynda anu men gelnejem bolmaly. Gelneje? Uyam diýsene. Hawa uyam. Meni bağışlan. सच में आंटी Dogurdanam Anritany durmuşa çykarmaly. Dogry. Men orta oňa ýigit tapmaga kömek edeýin. गुस्सा मत हो Qaharlanma sana. Men gaharlanamok. Men ýerle taýýarlanyp başlaýşym. Maňa aşpez gerek değil, maňa sen gerek. Anritan durmuşa çykarmaly. Men ortaňa ýigit tapmana kömek edeýin. Dogry aýdýaň, ediýdim. Sen mamla kartka. Köşeşdine anu. Bu ýöne turgulnyş oýna ahry. Esas maksat öňde. Abiň doglangyny. Paglu? हाय Salam. Salam. कार्तिका Kartika, men ajaýyp bir pikir bar. Ýegşenmede abiň doglangyny. Şenme günü saat 9-da Anritaň öýüne abi üçin üýtgüş gowy gurulacak. Ören oňa men abi bilen ökman barar. Yok, eger anulara diýseň abide şuhy dörer. Sen tordalyp barmaly. तो तुम Ýöne sen और टाइम पर giýjä alaýmagyn. Bolýa. Bolýa. Paglu? ओह आई मस्ट से Hawa, boyun almak gerek. Kiňiz Men bilýän, bilýän. निगाह शक iýişiň başa barjagyna dol anam bar. Ol bilen öýmüde geler. O ýerde görse hiç kim bolmasa, ol ilki bilen abajaň eder. पार्टी ऑफिस के Dawara 14-nji gatda geçerler. O ýerde jaňlaşyp bolmaz. Alo, alo, alo. ना कार्तिका फोन कर Abikli biri bilen jaňlaşyp bilmediler. Eger abi ýamyňa jaň eden bolsa näme? कार्तिका से Alada galma. Kartika wajyp ýygynyň ma diýip abiň ýanyndan gaýtmalygyny aýdart bolýarmy? Kartika. Abi, gidere wagt bolly. Men giýjä galýan. Bolýa onu. Görüşýänçek. Sag bol. Gitmesene. Haýyş edýän. Gitmeli abi. Ýygnak ören wajyp. Haýyş edýän. Bugun men doglangynym. Hiç kim işlänok. Men ören gynanýan edidim. Ýöne men dogrudanam gitmeli. Ana Allah. Jogap ber. Alo. Kaka? Edara, häzirmi? Bolýa. Bolýa. Hayran galaymaly. Kaka meni hasabatlara gol çekmek üçin idara çagyrýar. Ýöne hasabat kitapçada öýde ahry. Anu da şo ýerdemi? Hawa. Gutla ýaz. Abişer şunu size uğratdı cenab. O hasabat kitapçası öýdüdigini aýtdy. तुमने अभी Näme sen abiň esas dawara goýurmadyň?
Davara Andri taň öýüne geçdimi? Soňky pursatda meýilleri ütkötmeli bolduk. Maňa näme sebäpden aýtmadyňyz? Ütköşmeler köp boldy, ýadymdan çykypdyr. Meňem ýadymdan çykypdyr. बैठो Oturum. बैठ के बात कर Oturup dogry gürleşeliň. तुम्हें भी अभी चाहिए Saňa abi gerek. और मुझे भी Maňa da gerek. वो अमीर O bay. Onda pul köp. Pul bolsa kime gerek gel? Men onu bilýärdim. Sen abiň näle oň pullaryny töýýäň. Saňa pul gerek gelmi? Elbetde ýok. Erkin uçuş, akulalyň ýanyna yüzmek, şadiýan gedelenç. Bular kimin hasabyna gurnalýar? दो बेस्ट फ्रेंड Sende iki dost var. फिर भी तुमने पगलू Sen bolsa Paglun näli? अभी को चुना Abin saýlapsyň. Nämçi? कि वो अमीर Sebebi o bay. Yok. Ýeri goýsana. कमरे में कोई भी Hiç verimeden perişte däldir. तुम्हें क्या लगता है Sen näme pikir edýäň? Men hiç tad göremokmy? नहीं सकते Tansa çakylyk, अकेले में डिस्को में nahar taýarlan bolmagyň. लंच बनाना Soňra da garaşylmadyk sowgadyňyz. और मुझे सरप्राइज पार्टी Meni üns berip diňleň. एक बात कान खोल के सुन Abin puluna göz gyzdyryp, ikimizin aramyza düşmekçi bolaýmaň. की कोशिश भी मत करना Bu size maslahat bolsun. या तो इसे Ya da hayvat. या तो फुलान Düşünükli mi? What a cow. Gör bu ýalaň zäherli. O nenen hetdirip bilýär. Elime bir düşersin. Beýdimi? Sen hatta garşylygam görkezip bilmedim. Hamala sen köp jedelleşen ýaly. पगलू Paglu. Biz abiň hakyky dostlarymy ýa-da pulnyň dosty. Don't be stupid. Atmak bolmasana anu. Let's call Abhi. Gel abiň çagyraly. Bolýa. Abi, sen inanmarsyň. Kartçka seni allaýa. Oňa sen näle pullaň gerek? Bulatlar size näme gerek boldy? Düşünýän, sen üçin urgudur ýöne. Orgu del. Men hemmesini bilýän. Bilýänmi? Kartçka ötün akşam bulatlar sizin gurnanyňyzy aýtdy. Ine maňa şonu boldy. Näme? Eger kartçka sizin göňüňizi ýaramatyk bolsa, maňa aýtmaly ekeniňiz. Oňa baryp haýwat atmak näme gerek boldy? Biz haýwat atyp durysmy? Ýaşy etmek bolar ýöne bu hereketiňiz gödöklük. Ol ağlawçy. Besir Paglo kartçka bar diýip kesem aýtdy. Ýok, o sen pulundan peýdalanjak bolýar. Besir. Sen düşüneň ok. Bol beset. Ağlaman bir öğrenim. Kartçka hiç kiri pul gerek gel. Siz ne yasav? Oğlanlar düşünüklü mü? Abi. आजकल के बच्चे Bu häzirki çağalyň hokkosy. अच्छा एडवाइस Olar maslahaty mätäş däl. अब कोई बेवकूफ Ýene bir hokka tapaýsaňyz, men sizi ýoklaryn. Anjali, gitme. Goýber, Anjali, meni ýeke goýma. goýber meni. İçi garagalan. Tentek. Anjali, men sensiz ölürün. Anjali, gitme. Kantur men sana düşündüreyim. Tur. Anjali. बचपन आता Ýaşyk etmek bolar ýöne bu hereketiňiz gödöklük. Besir. बस पगलू Besir Paglo. Kartçka bardy ýeke tödem aýtma. Siz näsa oğlanlar? Butterfly, you're my butterfly, so spread your magic wings and fly. अरे तू मांगे जा रे रख दूं कदमों में सारे चंदा तक जाने के मैं रास्ते दूंगा बनवाने तू जो कर दे सारा इशारा तू जो जहाँ भी मांगे सारा पूरा का पूरा लाई तू रे हमारी तीतरी तन वेलवेट को लेंगोला दुए हमारी तीतरी तन वेलवेट को लेंगोला दुए हमारी
हमारी तीसरी तन वेलवेट को ले गोला दुए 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 हमारी तीसरी तन वेलवेट को हमारी तीसरी तन वेलवेट को ले गोला दुए हमारी तीसरी Butterfly, you're my butterfly, so spread your magic wings and fly. Butterfly, you're my butterfly, so spread your magic wings and fly. Butterfly, you're my butterfly, so spread your magic wings and fly. कॉफी Кофе. अभी का फोन Abi can edi. पगलू बचपन Paglu, çağa bolmasana. Men çağa del. Men tentek şeylemi. अभी Abi, पगलू Paglu? बाथरूम गया है Yok, o bir yerde değil. व्हाट Niye mi? बता दूंगी Bol ya, Aydar. अभी Abi, नहीं कुछ नहीं yok hiç zat. कांग्रेचुलेशन Kutlayan. अभी फुकेट जा Abi, Fıkı şehrine var ya. शादी करने Öylenmeni. Näme? ये कब हुआ? Bu nädip bolup bilýär? तुझे कैसे पता? Sen onu nereden bilecek? Sen men ýanymda dursun ahly. फुकेट क्यों? Başga şähere gitmek nämetine gerek? Of course. Elbetde, bärde ona biziň päsir berjegimizi bilýär. हम इनवाइट किया? Biz çağırlykmy? Stupid question. Howgala samsyk sorak. Bizi çağırmagyň geregi ýok. Şeýerde bizden gaçyp ýör. अब क्या करें? Näme etsek? क्या करें? Indi näme etmeli? Paglu, bir zatlar oylap tapsana. आइडिया Pikir geldi. अगर कार्तिका Eger kartçı kisi bile bolsa näme? Yer onsoň, men onuň gorkamok. İçi gara kalmış. क्या हुआ Näme boldy? Kartika. Näme? O bizi gördü. मैं कोई डेट Kartçıkadan men gorkanmok. Berik gelýär. Näme etmeli? बड़ी जलील हो यार Sen ever bihaya. Sana adlyk edýärmi? तुम्हारा दिल नहीं भरा Inne aeroportda dünkü heňde dogam edýärmi? मांगने आ गए तुम्हें क्या लगता है Näme adamlar ananar edýärmi? नहीं जाएगी Çynyňmy? तुम्हारी यहाँ Berde öňküdenem beter bolar. How rude. Ne hili gödöklük. Howa. O ýatlar kişini hindi diline kemsitdi. बेइज्जती कर दी. वो तुम्हारे लिए Ýogsa da ýanky aýdanlarym size degişli. तारीफ कर रही थी मैं तुम Men size ýugjak boldum. हमें पता है Biz sen maksadığını bilýär. मैं तो शादी कर रही Men durmuşa çykýan. हूँ तुम दोनों यहाँ Siz berde näme işleýäňiz? Biz हम अभी को abiyin saklamana geldik. Çyndanam? तुम्हें लगता है Näme abi sizi diňler edýäňizmi? Näme üçin ýok? Soňky 14 ýyl bäri biz oň dostlary. 14 घंटे 14 ýyllygyň arkada galdy jenap Deýus. Sen कार्तिका Kartika. Heniz wagt var. Inni giç. अभी तो वो O sizi hatta diňlemege mislenok. कल इसकी शक्ल Ertirol düýünden başga adam bolar. Men समझने की कोशिश Kartçıka düşün. अभी हमारा Abi bizim dostumuz. Näme? अभी तुम्हारा दोस्त Hiç ýyly dost el. अभी मेरा पप O men gurjogum. näme? मैं उसको जो Men näme aýsam, şonam eder. और तुम दोनों Siz bolsa daşyndan gowunyp bilersiňiz.
Sen nenin hette diýen? Sen Abi gurjak değerler. Ajaýyp urgy. Oh shit. İç çygara galan. Karçka tursana. Ol özünden gitdi. İyi Huday. Kartika oýansana. Karçka. Seret, ol oýanny. Hawa. Paglo, ol ödüne geldi. Karçka. Hani iç. İstene. sağ ol. Sağ ol. Yanlışmasam aklını yitiren ýaly. Karçka. Sargıynar. Sen yaralanypsyň. Sağ ol. Hakykatdanam aklını yitiripdir. Sen bolsana Paglo. Gutlayan. Ay yok. Aklına gelýär. Men nerede? Hanabi. Men uçorum. Oleýamışdy. Näme? Central lock. Kapı gurulanır. Gulagat Karçka. Abi oňat gigit. Ol biziň gowy dostumyz. Sen oňa durmuşa çykmarsyň. Maňa päsgel berer ýaly siz kim? Siziň bu etmişiňiz ogurluk. Ogurluk. Ogurluk? Polisiýa muny boş goýmaz. Polisiýa. Inni ele düşdüňiz dost. Sizi hökman tutsak ederler. Ýöne meni goýberseňiz bary ýok 1 ýyl bererler. Biz seni ogurlamadyk. İstesen gidip bilersin. Hawa. Hawa, polisiýa gerek gel. Abide aýtmak hukman el. Elbette giderin. ठीक है मिस कार्तिक. Berekella hanım Kartika. Ogurlanan bolasın gelse päsgil berip bilmen. Näme? Näme? Sen näme diýen? Paglo seni diýeniň näme? Näme hyýala geldim? Congratulations. Gutlayan hanım Kartika. Sizi edil suportat ogurladylar. फोन है. Can gelýär. Hawa Paglo. Abi, Karçka uçur mendile gelmediler. gelmedi mi? Yok. Don't worry. Alad etme. Biz bararız. Bolya. Bolya. Bolya sağ ol. Nämeler bolýar? Akmak bolma. Oňa hiç tat bolan näler, abi? Durmuşa çykmak çynlakay mesele. Belki ol pikirlenýändir. Yer şeýle bolsa jaň etmeli ahry. Men duýýan bir zat bolandyr. Hökman polisiýa habar etmeli. Polisiýa? चिट्ठी लिखो. Hani Allah yaz. Yoksam वरना क्या? Yoksam näme? घर की सफाई कर. Tam ýumana mejbur edermin. मुझे गुदगुदी नहीं Men आती. gıcığım tutanok. iç çygara galan. तुमने मेरे पास Menne başga Allah çykalmady. क्या है इसमें? Onuň näme? न्यूक्लियर बॉम्ब. Partlayıcı mı?
Men qaharım gelenler. İnniki haqiqi tinaqlara tayar bol. O. Nemi? Ram Gopal Varman filmi. Qıyınansan bu filmi baştan ayak seyretmeli olursun. Yok. Dear Abhi. Qadırdan abi. Durmuş kurmak bu çımlakay mesele. Entek men ona doğru tayar değil. Men dile varp yetgençem, sana bolan duygulum haqiqi mi diyen soruq beyinçilik etdi. Şonna yok deyip düşündüm. Mukaddes sevgiyini harlamak istemedim. Sen bulara düşünürsün. Sen maňa garaşma. Men dolanman. Abi, bir zatlar diýsene. Ol ýokman dolanar. Näme üçin? Sebäbi aradaky böwet basym ýiter. Näme üçin ýeter? Bolýan işler bähwide bolýanlar. Men pikirimçe böwet hemmemiz üçin bähwitli. Belki de men oňa münasip däldirim. Ya da men hiç kime münasip değil. Bolgusyzlyk. Bolya, gidelim. Niye? Men derdim yeňletmeli. हो गई शुरू फिर से कहानी टुकड़ों में है फिर तेरा दिल लाई है कहाँ तुझे तेरी नादानी जिसे अपना था समझा जिसे अपना था जाना जिसे दिल दे दिया धड़कने वो चुरा के चली हफ्ता हफ्ता होता है जो वो हो गया है हफ्ता हफ्ता होता है जो फिर हो गया है हफ्ता हफ्ता होता है जो वो हो गया है अरे क्या कहे किसे कहे टूटी फूटी धड़कनों की देखो हो गई शुरू फिर से कहानी आँखों में जरा सी आ गई नमी है ले रहा है ठंडी आहें सारी दुनिया में कुछ तो कमी है अंधेरी है सारी राहें सुनसान तेरी बाहें तेरी थी जो अमानत उसकी हो गई जमानत अब तो पिंजरे में कैद हो गई है मेरी हर खुशी हफ्ता हफ्ता होता है जो वो हो गया है हफ्ता हफ्ता होता है जो फिर हो गया है हफ्ता हफ्ता होता है जो वो हो गया है अरे क्या कहे किसे कहे टूटी फूटी धड़कनों की देखो हो गई शुरू फिर से कहानी अभी जो यहाँ थी जाने वो कहाँ है हो गया है क्या ना जाने मुझको यूं तन्हा छोड़ वो गई है दिल
न जाने क्यों न माने अरे दिल भी क्या जाने जिसका सपना सजाया दुनिया से बचाया मेरी किस्मत में ही प्यार लिखा नहीं है कहीं हफ्ता हफ्ता होता है जो वो हो गया है हफ्ता हफ्ता होता है जो फिर हो गया है हफ्ता हफ्ता होता है जो वो हो गया है अरे क्या कहें किसे कहें टूटी फूटी धड़कनों की देखो हो गई शुरू फिर से कहानी Honey. Ejecigim, men geldim. Görösün geldi mi? Men hem seni görösüm geldi. Yalan hatın okap, abi seni derhal unuttu. Ene ertir olsa on Anri tevlen duşsuğu var. Öldürüm ikişer geçirmekçi. Owa, ikimizem şemin ışkınna duşsuq kurnar. Owa. Ene şeyle. Ene, patrak bilen qovurulan cüce. Bol ya, iyimesen iyime, bana farkı yok. Bol ya. Bağışla. Oh, sorry. Bağışla. Did you know that chocolate? Bilýän mi? Beýlek patraklara garanyňda şokoladly patragyň peýdasy köpdür. Men onu gutusyny okudum. Bärde bir näçe gün bolmakçy bolsaň, taňa gowuja iýmegi maslahat berýän. Berekella. Iýber. Iýber baalaç. Hi uncle. Salam daýy. Oň ýagdaý nähili? Ertir hemmesi gülýal bolar. Men gat ala dediýän nagydım. Gerek ýok. Ýene bir günden ol sizi täze gelinligi bile tanıştyrar. Ýok gyýdym. Bu edek hemmesi başgaça. Siz beýinjark bolmaň. Men bir zatlar oýlap tapar. Bolýa. Men daş çykatym meli. Anu ertirden gelerçi dajak bol. Men şu wagt gitmekçi. Näme üçin? Yer şeýle köp suw içmek näme gerek boldy? Taňa iki çykalga ba. Ya ha meni çözmeli, ya da men bilen bile gidip maňa kömek etmeli. İçi gara galmyş. Yer bolýa. 5 minut. Eger 5 minutdan çykmasaň, erwet bolar. Sen hilegarlyk etjek bolma. Eger bir meýliň bar bolsa, ine şonno men seni ine ये बात मैं şoň bilen kelläňi ýelmär. Time up. Wagt boldy. Akyllyja bolly, gapyny ödüň açay. Korktuň gerek? Men senden gorkamak, düşnükmi? शायद थोड़ा सा Mümkin azkem gorkýanlarynam.
तकिया Ýassyk. Anol. एक और Ýene birini. और चादर Yorgun nerede? छी साफ चादर Arasasını. ठीक तो इसमें Näme bolupdyr? Ol arasy agyryn. पानी कौन लाएगा Suw kim getirmeli? Kulak kim ogry? Sen mi ya men? Oğurladyňmy? Inne mi işlädir? Näme? मुझे नींद नहीं Men uklap bilemok. मुझे नींद नहीं Men uklap bilemok. Bolya. Men uklap bilemok. पगलू Paglu, meňem telewizor göresim gelýär. क्या है Ýagdaýyň bolmy? तुम्हारा मुंह Anrita bilen sen. क्या कर रहे हो अभी Ir bile sağa 8'de. Näme meşgullanýan abi? Maňa agyr degi Anrita. Ören agyr degi. Gel ona şey deli. Hani maňa şu içýän adyňdan goý. Maňa da agyr degi. Istesine kakaňam çagyraly. Paglunam. Senin o düşünmeyen anu. Haçanda seni yeke koysalar, yüreğinde ullukan boşluk dörüye. Kalbinde bolsa, yeri bol ya. Sen düşünmerdin. Sen yüreğin yaralanır neler? Men sana öz sırrymı açaýyn. Eger hiç kime aýtmasaň. Yok aytman. Men sana düşünýän abi. Meňem yüreğim yaraly. Näme? Kim ol? Sen näme üçin maňa öň aýtmadyň? मैं तुम्हें परेशान Seni beýinjalyk etmejek boldum. Ören agyr, şeýdämi? Ören agyr. हेलो Alo. Jenap Rozef, Kapur urly. Salam Kapur. Biziň şereketimiz siziň töwekkülçilikde diýen çalışmaýyň namaňyda maýa goýmak isleýär. Ýöne bir de siziň tarapaňyzdan ýene bir kärdeşiň gatnaşmagy gerek. Olaryň şygyry muktar hopsulyk bolmaly. Bolya. अच्छा ठीक है Häzir men Hindistanyny gaýdyp gelemsoň duşur, bolýarmy? ओके Sag bol.
मुझे कुछ कपड़े Maňa egin baş gerek. Näme üçin? Menne çalşyrnara eşik ýoga. Sen din salsam ya göçüp barýanmy? हाँ ठीक है Yer bolýar. Men gidip saňa geregin eşikler getireýin. Maňa ýene de bir käbir zatlar gerek. Belli awal. Şampun, saç guradyjy, saç boýagy, diş pastasy, atyr, gel, sabun, çiýgli tüpürgüç. Şeýle de ýüzüme çalar ýaly krem unutmagyn. Cenap, bu zatlar kim üçin alýaňyz? Ödme. Öde işin bilen bol. Sağ olun. Ol bilmem. प्रणाम Hoş gördük Cenab Gadboli. Feredin. Ötün akşam men düşmanım, men öldürmek üçün şu gıydı kuradıptır. Bu gıydını şu bıçak bilen geldi. Ene şun bilen. Ýöne bir Bu yılan kimin? zäherlenmi? Aydışına diyali. Onda bular kiminki? ये वो Ular bu men Şaden hanım Anri tankı. Ýöne ol ören naçar görünýär. İnnol men Şaden hanım. Düşündüm cenabım. Siz ören rehimdar. Sizin bilen düşünşüp biljeğimi bilýärdim. Ol geçen edek duşurmuzda Cenab Gadboli, biz her bir ädimimizi öz düşmanlarymyzdan gorunmalyrys. düşünýän. Haýş edýän, siz bäri asalym göz gulak bolun. Elbette cenabım. Sizin merhemetliğiniz özüňizi gorağa görýän. Bolýar. Tölegler üçin bolsa men soň gurun gelýärin. Bolýar sağ olun. Zehirli yılan. Hoş kalın. Şadenani. Merhemetli ve hormatly paşamız Pratap Sirka Şöhrat. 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 Biz halas bolduk. Ýöne kimem bolsa birimizin ýanyna galmaly. कब तक पगलू Yeri neçe paglu? Neçe gün? Goy ver onu. Enem aklyndan açdymy? O derre polisiýa habar edi. Ýürügi hiç biz onu goy vermeli bolars. Men abiň ýanyndan gelýän. On haly harap. Bu zatlar kim üçin? Onu halat etmek üçin, dogry diými? Biz on maksatlaryny puj etdik. Biz foraga çekerler. Biz et. Maňa parhy ýok. Menin abiň halyna dödü teredip bilemok. Anu, haýş edýän. Maňa biraz wagt gerek. Men bir zat oýlap taparym. तू आधा घंटा रुकेगी Sen biraz berde gal. मैं इस भूतनी की Men bolda oň eşiklerini getireýin. कार्तिका Kartika Ray. Salam Kartika. Bu Rupal. Bir neçe gedip jaň etdim. Sen tapylmadyň. Gyssagyly meň bilen habarlaş. Hanım, DVD kitapxanasından bir mada edýär. Siz Amitabh Bachchan'ın 10 ýaş diskini alyňyz. Ertir öýüňizde işgärimiz uğradyr. Haýş edýän, olar gaýtaryp berin. Salam Kartika. Men Rupal. Neçe gedip jaň edýän sen bolsa jogap bereň ok. Sen nirede? İşiňi tören bolsaň meň suwra deterleme gaýtar. Men seni uğurnamakçy. Hawa esasanam ene gogy determi.
Oňa ören köp pul teklip edýärler. Ören gyssagly. Jaňa garaşýan. Hoş. Hoş. Diýmek Rupal? Bağışla. Sağ ol. अभी कैसा है? Abi neçik? तुम ये सब क्यों कर Bu रही हो? zatlarny hem şeýle edýän? वो तुम्हारे साथ खुश O नहीं है। sen bile bagtly bolup bilmedi. वो सिर्फ मेरे साथ O diňe meň bilen bagtly bolup biler. तुमने हालत देखी है? Sen oň ýagdaýyny gördüňmi? तुम उसे क्यों प्यार Sen onu näme sebäpden töýýäň? क्योंकि वो हैंडसम Owadan bolan üçünmi? सेंसिटिव Duýgurlyk üçünmi? एक अच्छा Ol इंसान oňa tigit. Ine sebäbi? मैं भी इसलिए उसे Onu menim halayan. और अगर वो Ol अमीर है, üstesine bayam. तो इसमें गलत क्या है? Muň näme serwet? तुम्हें लगता है कि तुम Sen उसे pikirinçe खुश o sen bilen bagtly bolarmy? है? मुझे पता है Ýok, o meň bilen bagtly bolar. प्लीज मुझे यहाँ से Haýyş edýän meni goýbersene. मैं किसी को कुछ Men नहीं hiç kime hiç zat aýtman. बताऊंगी, पुलिस को भी नहीं Hatda polisiýada. हम शायद कभी Belki de inni hiç wagt dostlaşyp bilmers. लेकिन कम से कम Ýöne mümkin abin hatyrasyna bolan zatlar unutup bilers, dogrymy? Anu! Anu! Sen ananmarsın. Anu! अम्मू Anu? कहा था ना मैंने Meň bilen oýun etmelärligini aýtdyma? Siziň merhemetliğiniz ýagdaýyňyz bolmy? मैं आपकी बॉडी Men sizi goraýadym. Sağ ol. Merhemetli we hormatly paşamy Pratap Sinha şöhrat bolsun. Şöhrat. Men gidýän siziň merhemetliğiniz. Köp sag bolun. Sana bir wakany aýdyp bereýin. एक लड़की थी Bir gyz bar eken. जिसने एक दिन Güllüň birini ol başyna aýlap boljak baý oglan barada makalany okuýa. Duşmazdan ol oň ýaşan ýerini tapýa, geçmişini öwrenýär. Soň bolsa, और एक प्लान soň bolsa tötänden duşýalar. क्या तू बता सकता On kimdigini biletin gelýärmi? है लड़की कौन है? Karçyka? Ýok, dogry däl. O günler karçyka atlygy düýünden ýok ekeni. Bu näme boldy? Ine näme? Pasport, bank hasaby, ygtyarnama hemmesim ikame hökletli. Onuň ol kim bolmaly? Farky ýok. Kim bolsa da. Anu, sen bulyň düýp manasyna düşünýärmi? O bir zatlara gidilýär. Eger biz onu anyklaýsak,
Biz azat. Düşünäýde sadaja. Inni biz onu hayvada tarf. Oğulsa polislerde haber edip bilmez. Abinem öz gününe koyar. Ey Hudacan. Şona biz. Kya kareŋ? Onun bir näme? Gitti abini begenler. Bolya. Qalanny özüm tüzedörün. Bolýarmy? Berekella. Penceğin ver. Cumru, seret beri. Daý salam. Salam gıydım. Zumruýny size gulak asýarmy? Heni da yok gıydım. On atasam keserdi. Enesem onun oğdalli. Düşünýärmi? Hak moň oğulla. Degişýän. Men ne bolsa ikiňiz üçin hem şatlykly sowgat bar. Anony görelim. Abişek kiçi wagtlary ol diýsek mülakatly çaga bolupdy. Dowlan onuň bilen. Gelen veri oğlum, geleni. Abişek ulalan soňa mümkinligine galdy. Dogrusy, innol diňe gyýlar görýär. Gyýlar bolsa ony. Doğru değil. Dogry däl. Gelin onu görelim. Abi, sen görmegi. Sen näke uçgundan ýaňa ähli dünýä tutuşýar. Biziň ikimiz ören bagtly bolup bilerdik. Biziň bagtymyza hemmeleň gözü giderdi. Abi. Men senden oňat ýigide duşmadym. Çynym aýdýan, çynym. Bağışla. Men sen käbirdadyň ogurladym. Ýöne sen men ýüregimi ogurladyň ahyryn. Inni ogurluk etmejegmi? Söz berýän. Abi. Hanha ýüregini ogurlayan ýeri gowanypdyr. Abişek. Menin tek senden gowa adama duşmanlygymy aýdasym gelýär. Kaçanda seni göremde halasýarlyk ýoluny salgy berjekdiň duýupdym. Hudaýa şükür. Kaka. Çitrakutam gaýnanýa. Gördüňizmi? Bu gyýdyň men saýlaýanlygyny size aýdypdyma? Hem çıtrakuty. Kaka. Sen aklyň üýtgepdir. Ajaýyp, ören gowy. Dogrymy? Gyýdym, başga da şular ýaly ýargylan bar bolsa maňa görkezgin. Bolýa ýok, maň görkezler. Yer bolýagym, sag bol. Anu? Kofe mi? Elbetde. Aha, elbetde. Sag bolun. Sag bolun. Abi. Abi. Abi berdi näme işleýär? Men nerden bileýin? O şeýle bir temräpdir. Hatda kapydanam sonu. Ey Hudaý. Abi. Salam abi. Göwnüme men kartkan sesini eşden ýaly boldum. Göwnüme bolmasa senen tem onu unutmansın. Yer bolýar diňle. Düýün men ýanyma Andy geldi. O men geçmişimden video görnüşler taýarlapdy. Komediýa görnüşindemi? Hawa şoňa meňdiş. Soňra biz bile kofe içdik. Ýaran soň? Hiçtat. Men köpden bäri anyň hakda pikir edýärdim. Boljakda. Maňa bolsa kartka hakda pikirlenmek gerek. Asla ýok. Nere dol näme işläp ýör? Kim bilen? Kim? Kartika mı? Ýok, anu. Abi.
Abi, Bu näme? Televizoryň sesi. Bilýämiň anu aşyk bolan eken. Kime? Onu maňa aýtmady. हो सकता है कि वो Belki de maňa aşyk bolanlar. पागल है क्या? Oň näme akdytkäpmi? Belki de saňa पर तू इतना näme sebäpden o seni gyzyklandyrdy? यही तो प्रॉब्लम Düýpli meselede şonda da. Men ilmidama şu hakda pikir edýän. Näme hakda? Bir oň öldürmüşi, öd isleýişi ýaly ýaşap biler. Men bolsa kartka bolman soň ýüregim ysýa. Näme? Ay men ýüregim ysda. Bulaşdyňmy? Hawa. प्लान Pikir. Anritany akşamlyk naharyna çagyr. Şopurtady oňa bagşet. Eger ýeki gezek kartkany ýatlasaň, diýmek kartka, eger ýatlamasaň, onu Anrita. Hi. Salam. वाओ Bay bu. Sağ ol. Geçiver. वाइन Çakırışacakmy? Elbette. रेड और वाइट Gyzylymy ýa agy? Agy. Yerini näme? Inni. Owadan. एक बात बताओ Bir zat aýdaýynmy? Näme? I'm feeling damn Men özüm bir rahat duýýan. Sebäbi? मैं इतना बंद है Men giyinip gelişim, biziň oturuşymyz. मैं एक बात कहूँ Menem bir zat aýdaýynmy? Näme? आई एम आल्सो फीलिंग Maňa da diýsen bir rahat. Sebäbi? इतना बंद एंड Sen giyinip gelişiň biziň oturuşymyz. आई लव दिस Biziň şupurtadymyz maňa diýsen ýarady. Näme? Bilýärmi, sagatlap sen ýanymda otursamam, बिना कुछ कहे saňa ýa-da maňa ýürek gaskan çylar diýip gorkunmak. तुझसे बोर हो जाऊंगा Görle, owadan seller, öse şwabi. Elbetde sen. Eýsem 30 ýaşdan soň ösmesem 33-den soň näme bolar? Onyňam dogry. Ýene de goýaýynmy? Hawa. उस गधे का O eşeğin adı näme? Sen ýüregiň yaralan haramda adam. Olan günäsel. तो उसने तुझे Onun hem üçin seni ýeke goýup gitdi. Yok, ol giden ok. Onun näme? मैंने उसे बताया Asla men oňa hiç zat aýtmadym. Näme üçin? कोई और लड़की O başga birini halýarmy? Hawa. और तू Sen näme? Näme? Men ömrümiň kul bolmagyny itleýärmi? Men ne ejem, paglu, sen emma, sen kakan işimma. Durmuşda şunça göderlikkenke hasrat çekmek näme gerek? क्या Näme? Senin gaty köp sady öwredip biljek. बता ना Şonu da aýtsana. Näme? Oň ady näme? Yok. Sen oňa nerede duşdun? Sen durmuşyňda diňe iki ýigit bolmaly. Paglumy? नहीं Yok. Be, Hawa. dogry. या
मुझे जाना चाहिए Maňa gitmeyene wagt boldy. Gitmesene haýyş edýän. Gitmesene anu gitme. Men edil sunil ýaly bolaryn. Anu gitmesene. Anjali gitmesene haýyş edýän. Gitme Anjali. Anjali haýyş edýän men ýeke goýma Anjali. Anjali men ýeke goýma haýyş edýän. Anu men oyun etdim. Men sunil ýaly bolatym yok anu. Paglu. Paglu. Yer näme? Anjali. Men bilýän sen Anjali. Hawa. Sen Anjali. Paglu, bu Anjali. Sunilin Anjali diýäni. On ýalbarşy ýadyňa düşýärmi? Gitmesen Anjali. Ol başga hiç kime beýdiýmedi. Ne gerek bolsa? Men o hakda pikirim etmändirin. Berekella anu, berekella. Sağ ol. Ýogda dol agdy bilen näle gulaklary bilen eşdiýär. Hi Ravi. Salam Ravi. Salam, iş wagtyny oturdy. Muny goýsana. Sunil ýerde. Soňky wagtlara görnenok. Öňler gün şu ýerde bolýady. Innol her gün agşam kömekçiler toparna gatnaýa. Kömekçiler toparna? Hawa. Salam. Salam. Bağışlan. Yer näme? Siz täze geldiňizmi? Toparyň täze agdasymy? Agda? İçegenlere edilýän kömek merkezi. Siz näçe ýyl bäri kösenip ýörsiňiz? Nämeden? İçgiden. Men hiç ýylyçemok. Otonmaň geregi ýok. O ýagdaý menne de bolupdy. Bu ýere gatnap başlamsaň saplannym. Eger meselem bolsa men geliplermi? Elbetde. Diýmek menne ören uly mesele bar. Soňky wagtlarda men öz ýatyp duran ýerim taýgaryp bilemok. İçgin taşlap bilsem, göz ýaşlamam, durmuşda kynçylyklaram, umumyň ähli meseleň çözüljegini ananýan. Men diňe düýüşimde ýaşaýyşyň hüýjüsini görýän. Innem ýyllarym bolup şo tümlükden çykmak isleýän men. Maňa bu duýgular ören tanış. Giýerim. Hoş. Ýogsa da siz nire? Menim şo ýagtylygyň dowuşyny tiňläsim gelýär. Sağ olun, ören goýy, berekella. Inni bolsa toparmyzyň täze agdasyny tanıştyrmagy ruhsat beriň. Jenap Gurujev. Kalk bana versi, kalk bana versi. Salam. मेरा नाम परेश है Men adım Paris. और मैं एक अल्कोहलिक Menim edilsiz ýaly. Salam Paris. अच्छा हो यहाँ कोई Hudaýa şükür, berdi hemmeňiz akyllyny tanlar. Ýogsa käbirler üçin kynçylyk dörerdi. एक्चुअली मैं सोचता Aslynda kömek topar diýilende bir-birine içmäge kömek edýändirler öýtdim. पहली बार थोड़ा मुश्किल Başda kyndyr, näme de bolsa tynanç. Hakyky. मेरा नाम Men adım Paris Gurujev. और मैं Menim edilsiz ýaly. थैंक यू Sağ olun. सुनील अब आप Sunil, özüň hakda aýdarmy? मेरा नाम सुनील Men adım Sunil. Innik hep de bäri men yaramaz enniklerimi taşladym. मैं आज Bugün men öz baştan geçirenlerimi siziň bilen paýlaşmakçy. Yaramaz enniklere teze var bolmadymdan öň men gül ýal durmuşum mady. Men kollejiň müdürüdüm. Sport bilen meşgullanýardym. Almy işlerini alyp barýardym. और फिर Soňra men durmuşymda मेरी जिंदगी में Anjali peýda boldy. अंजलि Ol ören sady we ýuwaş gyzdy. Ondan men tanışmak isledim.
पर जब मैंने उससे Haçanla içkin tanışamda, oň çakkan we çalatyny gıydygyna göz ýetirdim. O basketbol oynamany, ulugy ýarşyny gowy görýärdi. Biziň ähli pikirlerimiz gawat gelýärdi. O men kalbyma ýeläpdi. Men her günüm şoň bilen doğup, şoň bilenim ýaşýardy. Hemmeler bize münasip jüt diýerdiler. Ýöne hiç zat düşünürmän. Meni ýalňyz goýup gitdi. Ýalňyz goýup gitdi. Durmuşumda ähli zady, hatta dostlarymı bitirdim. Şo zerarly durmuşdan göwnüm geçip, men içmeye başladım. Ine soňra men dogrusy onu göresim gelýär. Näme üçin meni goýup gitdi? Oňa aklym çatanok. Alo. Salam Anu, sen dogry aýdypsyň. Kartika ol, Anjali. Has dogrusy Anjali Kartika bolmaly. Düşünýärmi? Kartika Anjali, Anjali Kartika. Dursana. Meniň oýuna barmakçy. Çanyňmy? Hawa mehribanym. Menne oň salgysy bar. Sag ol. Sag ol. Anrita. Cenab Garbal bölüm müdürlerinin ýanyndan soraýar. Häzir barýan. Life is just a party yaar, tu nahi to kaun hai mera. Bağışlan. Mulçan, nahata. Gumukluk. Ne, bu kaçaydı? Aslında can kakıptım. Sen adyňdan na bölünip gaçypdyr. Düşündüm, samsyk däl. Men samsyk däl. Hawa. Sen bu sözleri kim aýdýan? Kim ol? Umumana men Sen gaýnataň, bardagyňa salam ber. Suw içekmi? Hawa. Yok, sağ olun. Onna çaymy? Hawa. Sen çay içekmi? Hawa. Baran özüň oýnay. Men? Häzir? Maňa da. Maňa da. Maňa da. Maňa da. Awwal. Hanen naýdy ber. Dogrusy men Anjali hakda gürleşmek istedim. Tentek. Biz o haramzadan bir wagt ýatdan çykarypdyk. Ogy saňa näme gerek boldy? Gitti professor Mantrikadan sonra bir wagtlar şoň gün gatnaşypdy. Professor Mantrik? Bangkok Panchong köçetiniň 202-nji Agarwalyň edara jaýy. Käbirleriň aýtmagyna görä men bu salgyny unutup durun. Inni bilýän, häzir bolsa ähli zatlary aýyr etmek üçin siziň kömegiňiz gerek. Sag bolun. Haýyş edýän. Hanım Anrita, haýyş edýän bir salym aýak çekin. Anu. Hawa. Sen yüreğini men ağırttın mı? Sen morsan abi. Sen meni tüýýän gerek? Abi, sen mol. Men urumda sen aklın çaşdy mı? Sen mol, yoksa urarım. Men sebäpli ağlapmydyň? I hate you. Men seni ýürenýän.
Benim sen töýýän. तुम्हारे घर गया था? Jugun teň öýüňe barıp gaýtdym. कैसे हैं सर? Yer olan halyny çık. Häzir oňat. Ýöne haçyna çende oň şoklaryny bilmedim. मैं अगर उस घर से Şoğun şol öýden gaçmadyk bolsam, menim däldirerdim. जीने के लिए मुझे Men ol öýden ýaşamak üçin gaçdym. Men asla hiç ýökünemok. Birjigim. Böýe gaýdyp baranymdan agogy. Yer sen. Han sen maşgalan. Olar Mumbayda, Hindistan'da. Olar öýlenen. Ýöne bir-birine däl. Ýöne olar bagtly. Özlerçe bagtly. Bağışla. Hökman näl? Olar bile bolsalar elmidämi aralaryna dawa. Biziň maşgalamyzda bir-birinden uzakda bolsaň goý. लाइफ Durmuş. लाइफ Durmuş. It's breakfast. Ertirlik edinere wagt boldy. Ertirikde maňa näme garaşýar? Saýlamasaň hemme zat bar. मुझे बटर भी चाहिए Men meski ýetim elýär. Men hyzmatkarmy? Sen bagtdan ýaňa şuly satjam. Abi, meni söýýär. Çynyňmy? Hawa, मुबारक हो कार्तिक. Gutlayan kartika. ýigrenji bolmasana. Yer bolýar, men gitdim hoş. Hoş görşür. आज तुम्हारा आखिरी दिन है। Bugün sen mehmançylykdaky soňky günüň. Doğrudanam? Men professor Mantrik bilen duşmakçy. I'm sorry. Bağışla, ýön ähli zady aba aýtmasam çykalgy ýok. Elbette. Yer bolýar. पता है Sensiz men ýüregimi gysmagy mümkin. जी, Dinleyen? Professor Mantrik ýerindemi? Siz onu kömekçi taparyndanmy? Kömekçi? Kalkmaňa bäşi, kalkmaňa bäşi. Men bir talibim mady. Anjali. O elmidama özü bilen taýarlanmagymy haýyş edir ýörerdi. Hawa, men başta şüphelenýärdim. Men sözümde tapalım. Ol tapawutdan bahalar bilen oku tamamlady. Ýöne men mehriban Anjali menden gitdi. Henidem onsuz ören ýüregim bolsa. उसका नाम अंजलि है। Oň ady Anjali. Meniň maşgalasyny gördüm. Ene wagide serdöredenim oň ejetsel. Kartik onu sergiden alyp gaýdypdyr. Haýyr sahawatlygym toslama. Hemmesem sen başyňy aýlamak üçin. Buň ennigi, bärde täzelik ýok. Abi, तू सुन रहा है ना? sen meni eşitýärmi? मैं रो रहा था Men kartik üçin göz ýaşyma garp boldum. रात को सो नहीं रहा Günnüýüne gözledim, giýjelerine bolsa gözlerime uyku gelmedi. Men bilýän. Men gözlem meni allady. Men bilýän. Siz meni gollarsyňyz diýdim.
Gaynansam bu betbaltylygymyň sebäpkärleri siz. Näme? तुम दोनों ने मेरी Siz ikiňiz toýmydyň öň ýanyna meň adaglymy ogurladyňyz. Ol seni ağladı abi. Onu seni janyň näme? Men kartska ölümlükçüdüm. Men bagtlydım. Sen bolsa öz bähwediň sebäpli ählesin kül etdiň. Bu söýgü däl. Sen biziň dostumyzdan peýdalanyň. Sen diňe peýdalanmany bilýän. Abi, näme üçin sen hiç taýda düşünýän ok? Yer men näme düşünmeli? Professoryň onu köpçülükde kötäp maskara edenini düşünmeli. Hamana kartska oň başyna aýlanmyş. Akylly pikir, dogrymy? Maskaraty onu öýden howupdyr. Şeýle ýagdaý bolsa özümem şahsiýetnamamy ütgedip, özümiň ýetim galanymy aýdardym. Sen öýlenmekçimi ýa-da haýır hahawat bilen meşgullanjakmy? Beset Paglo yeterlik. Mundan beýle seni göretim oýnak. Meňem seni göretim gelip baranok, cehennem bol. Paglo. Abi. Men kartska öýlenjek. Edil öňküsleýişim ýaly. İki zamsyk bir-birine münasip. Ertirol öz ýalňyşyny düşünen soň biziň öňümizde diýle çok ýal barar. Söz berýän. Ölsemem oňa kömek etmen. Alo. Sizi Anjeliň ejeti biýmedi diýe. Anjeliň ejeti. Ýatda saklagyn. Maňa nagyt gerekdir. Anu. Anu. Näme Paglo? Anu. Howo. Näme? Dinle. Sen abiň toýuny Hökman Sunil bilen gitmeli. Düşünýärmi? Näme üçin Paglo? Haýyş edýän Anu. Abiň halat etmek iň soňky mümkinçiligimiz. Gaýrat et. Haýyş edýän. Tawal. Bolýa. Kartika? Maňa durmuşy duranmaga kömek eden insana ömürlük borçludyr. Bärde haýty beriňiz Anjeli allady. Bağışlan. Abişek bilen Kartikaň toýy. Anu? Bağışlan. Men bu toýa çağırylmanym. Ýöne. Anjeli maňa durmuşa çykarmaň. Anjeli, hemmeler eşitsin. Sen diňe menki. Biziň aýdymlarymyzdan bir-birimize beren wadamyzdan ýadyňa sal. Goýberň meni. Söz berýän edim. Bizi hiç kim aýra salmaz. Anjeli, biz hiç wagt aýra düşünýärys. Anjeli, dursana. Anjeli, dursana. Sen aýaklaryň ören nädikdir? Olar ýere degmesin, ýogsa yaralanır. Haýyş edýän. Hey, eşdäňizmi? Betedim. Anjeli. Durun any. Bolsaň aýaňy köşüň bir geýsene. Durun. Durun diýermen size, durun. Köşüň geýsene Anjeli.
Anjali. Durgany. Sürücü. Gideli. Oy ejejan. Irwich maňa dolanıp geljeňi bilýädim. Men Anjalim. Mehriban Anjalim. Jenap goýuryň men, haýyş edýän. Bilýäňmi, aýalym menden gitdi. Hani geçen şol günlerimiz ýatlaly. Ýene de men sana kömek ederin. Sen hem maňa kömekçim bolsaň, biz bagtly ýaşar şeýle dämi? Sen nire dinle meni Anjali. Aýalym menden gaçyp barýa Anjali. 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 Men öňküdümde durýan Anjali. Gel ikimiz toy tutaly Anjali. Anjali gaçmasana menden. Dinlesene meni. İkimiz durmuşda bagtly ýaşar. Men sana doňdurma bererin, hem sen alyp beren Anjali. Biz öýlenmeli. Muny Pawlu oýlap tapanlar. Hawa. Näme üçin hemmeňiz Pawluny dinleýäňiz? Bu görgüljüge geçere ýol goýmadyňyz. Görgüljük diýäňmi? शादी से पहले Toydan öň ılgaýyn idinmi? तुमने बुलाया ना? Bular sen çağırdyňmy? Şeýlemi? अब तुम ही बचाओ। Inni bolsa meni özüň halas etmeli bolarsyň. अंजलि Anjali. Maňa durmuşa çyk. Men henide sen onu ýüregimde saklap gelýän. Ýadyýarlyk hökmünde. Yok, men söýgülim, men ömrüm, men Anjalim. Biz öýlenmeli. Maňa durmuşa çykay. Sen mol garry köpek. Garry köpek, sen kime diýdiň? Başga kime diýýän? Men näme garry köpege men diýen? Maňa eliň degirme. Ona aýryň. Men köpekmi? Ol men Anjali manjak bolýar. Durun. Durun, uruşmaň. Hiç ýel toý bolmaz. Venkat? Derde nämeler bolýar? Anjali, tomoşaň bedetde öýe dolan. Hani basym. Bol. Görýäňizmi? Go to hell. Barın cehenneme gidin. O men başa nire urup biler. Ol öz toyundan kaçıp bar ya. Nire gidecekmiş? Cehenneme. Onunla gidiversin. Bu Venkat Kripa. Kartikan adamdy. Näme? Adamdy? Oňam adam subamy. चलिए अंकल Ýörüň hani. Ýörüň. अब हमने क्या बोला था? Yeri men sana aýtmadymmy? O maňa hemmesini aýtdy. O diňe ýalan sözledi. Sen bolsaň onuň. Çanım, ol durmuşa çykanlygyny maňa aýtdy. Yalan. Dünýede sen iň gowy dost. Yalan. Men onu elle Anri tanıýan. Yalan. ये सब Bu sözler kim aýtdy? Kartika. Sen gelmezden öň ol maňa durmuşa çykmaga garşy bolupdy. Abi, शादी के लिए सर toy tutmak üçin diňe bir sebäp bolmaly. Olam söýügi. ऐसा मुंह कहते हैं। Bu sözleri Anu aýtdy. मैंने आज तक जो भी Şu gün eçenli ehli hereketlerimi diňe eklenji üçin etdim. no regrets Hiç tadı ökünemok. और अब नहीं। Ýöneýin ne değil. मैं मुझसे सहमत Men Anu bilen alalaşýan. अभी Abi, मैं तुमसे शादी men taňa durmuşa çykyp biljek gel. Ol özüni çyn ýürekden töýjek adama durmuşa çykjakdygyny aýtdy. Men onu başarmadym. कार्तिका ने कहा Kartika şey diýdimi? Hawa. Ýöne men söýgänim, men söýenok. Munam Kartika aýtdymy? Yok. ये मैं कह रहा Muny men aýdýan. हूँ बोलना बोल Aýsana Paglo. Eger men oňa söýgänim aýsam, ol maňa bor dermika? शोला शबनम Jogap ýok. Bagtyňy synak gör. कोशिश करके
belki de bor deyip cevap berer. Anu, sen meni yigrenýärmi? Men urasyň gelýärmi? Sen mol abi. Yigrenýäniň bilýän, ýenjetiň gelýänden bilýän. Sen mol. Abi sen mol. Sen mol. Cumru, inni otur. फाइनली आपकी बात Ahirin sizin sözüňiz hemmelere düşünükli. Kim onu düşünüpdir? Abi ya da Cumru mu? İkisem. Doğru. Doğru aýdýan. Cumru inni men bilen. Yer. Yer. Bu men gaýdym. Bollet betesene. Sen öýüňe barıp geldiňmi? Bu indi men öýüm. Thank God Venkat Hudaýa şükür. Ahiryn Venkat aýrylşmana radylyk berdi. नहीं तो मुझे फिर से Ýogsa men ýene gaçmaly bolardym. Häzirmi? तुम्हारा क्या प्लान Inniki maslahat? Hiç iyili. Rahat durmuşda yaşaman devam etmekçi. Asıllı edepliğiyle öýlenip, oň bilen durmuşumy dowam etmekçi. राइट Oňat pikir. Ören oňat. तुम सच में एक शांत Sada gyz bilen bagtly boljaňa inanýarmy? कोशिश तो करनी पड़ेगी Inanmak gerek. Ýogsa meseleň howplu bolmagy mümkin. आजमा के देखो Onu sinan şükür. Belki ol howplu däller. Hilimiň soňy.